Men şu günki gürrüň gürrüňdeşligimi siziň bilen minnetdarlykdan sag bolsundan başlajak bolýan. Häzir indi men size awgust aýynda biziň edilen planlarymyz, ediljek işlerimiz hakda men birazjyk gürrüň bereýin. Şu gün ýene men size aýtmaly bolup otyryn. Hiç zat edip bilmeýäňiz siz. Şu düýn bize Muhammet aga neme diýipdir-de şu ýaňky neme hakda, kak ýego, lider hakda-da. Siz şu ýerde ýene lider bize gerek diýiňiz. Näme lider size gerek? Ine Halmyrat aga bar, Sapar aga, Muhammet aga, ýaňky Çemen bar. Biz halk, biziň etjek işimiz hemmämiziň bir. Siz syçan. Atan pohlaryňyz adamlary zäherli. Bütün dünýäde şunýaly baý, şunýaly millioner türkmenlerimiz bar, bilýäňizmi şony? Olar diýýär, ýurda girdiňiz, biz sizi goldaýas, biz sizi finansirowat edýäs diýýär. Men size aýtdym-a öňki bir wideomda, siz garybyňam garybyny etjek bolýaňyz. Sen adam adamy gorkuzjak bolýaň. Ýene başga biri gelip sizi gulçulyk başga hili gulçulyga öwürmägemi? O dünýäň başga bir künjeginden atan bolup otyrlar arasynda bärde adamlary uçduryp. Bizlere dopustim biz şu ýaňky daşardaky nemeler raýatlar daşardaky halkymyz biz näme üçin aýaga galdyk. Haçan halk döwleti dolandyrypdyr. Bu zatlar hemmesi aýdylmaýa. Näme şu zatlar çydap bolýar özüňize bir netije getiriň adamlar. Öz ugrumyz bilen öz ýolumyz bilen gitmeli. Bular ýalan ýolda ugradyp otyrlar adamlary. Olar siz barada alada edenak.